Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz Balkan welaýatynyň Esenguly etraby bilen baglanyşykly boljak. Ine şol etrapdan gelip gowşan habara görä ýanky Esenguly etrabynyň merkezinde jemi 4 sany çağılar bagy ýanky sadyklar bar diýdi. Millet sany köp bolansoň nowat gaty uly ýöne şol sadyklary sada halk ya da yöneke işgärler öz çağalaryny yerleşdirip bilenat ya haten etrapda yani şol yol başı wezipede işleýän garnaşyň ya tanışyň bolmaly ya da şoňa meňzeşe daralarda şolaryň tanışlyk üstü bilen çağany yerleşdirmesen şol sadykda ýol ýeri ýok ýoksam da sen şoňa lokan para töläp çağany yerleşdirmeli. Ine bir sadygyň ýagdy. Ine şol sadykda näme bar? Meselem ine para berip çağany yerleştirdiň, şoňa her aýda sen şo taýda çağany ýaşan üçin, günni gelip giden üçin ýene-de şol bermeli puluň bardy. O her aýda bermeli puly şol köne puly 400 000 manatdy. Mundan daşgaryn şu her gün çağany sadyga ýanky çağalar bagyna äkidende şonuň ýany bilen iýjegini, işşegini, çemçesini, emmesini, jamyny, naharyjak jamyny, onsoň ol tärede gitjek ýa tualete gitjek kagyzyny, şu hemme nämesi gerek bolsa ýanyň bilen alyp gitmeli. Sabyny çel alyp gitmeli şu çağany şu taýda ýuwunjukda. Şo bolmasa çağany sadyga salanatlar. Onun daşgaryn ýene-de şol sadygyň ýolbaşçylary her aýda ine sadygy remont etmeli ýa ota bir zat satyn almaly, bir zady ýetenat. Şo bahanasy bilen her aýda ýene-de şol köne pullaryň 25-50 000 aralygyny enatalary salgyt salýar. Mundan daşgaryn ýanky her bayramçylykda ýanky sadygyň öz üçin bayramçylyk bolýar. Ya ine döwlet bayramçylyklary bar, ya täze bayramçylyklary bar. Şoň hemme bayramçylyklaryny enata salgyt salynýar şo çağalary sowgat gowşurmak üçin. Ol gowşurulýan sowgatlarym soňra şo çağalary ýanky aktywizaly ýygnap, ine biziň mähriban, garhyrman prezidentimiz size sowgat uğratdy diýip, ine enatan tölen puluny alynan sowgatlarym Gurban Ulyň adyndan gowşurýarlar. Soňundan ýene-de salgydyň üstüne salgyt diýilýär, şol her bir ýanky bayramçylykda ýanky video süjetler alynýar, onsoň onam şol her bir enata soň paýlanýar da ýadygarlyk diýip. Oňa da sen ýene-de çykdyjy pul tölemeli. Gara ine sadyklaryň ýagdaýy şol. Ine bütün Türkmenistanyň ýa respublikada däp bolşýaly islenlik büdjet işgäri ol salgyt tölemeli-de o taýda nalog salgyt diýe ol döwlete tölenýän aýlygyndan ýa zähmet pulundan tutup alyp galynýan ýemede elle salgyt däl oňdaşyndan eline alan pulundan sen salgyt tölemeli. Ol ýokardan buyruk geldi ýa ine prezidentin geçirmeli çäreleri bar ýa onuň ine etmeli işler bar. Şoňa diýip ine şol adamyň eline alan puluny da ine hökümet dawa edýär. Nämeden bar? Ine anyk gelýär Esenguly raýonuna. Yanvar aýyna buyruk gelýär ýokardan, ine Gadanjyk diýäni şol täze ady bilen bereket, şol Esengulyň goňşy etraby bolýardy. Şo taýda kartoşka ekiljekmiş. Şoňa her bir büdjet işgäri 1.500.000 manat köne pullun ya da täze pullun 300 manat tawşyrmaly. Kartoşka gadanjykda ekiljek, işgär büdjet işgärlerim şoňa pul tawşyrmaly. Eger sen pul tawşyrmajak bolsaň, onda sen özüň şol gadanjyga gidip şo taýda ýabany ýaşamaly. Ol meşhullap ýol kireňe özüňden çykdyjy. Gidişin gaýdyşynyň
yaşacak o tayda yatak zayınan pulunu sen tölemeli, bir yerde kireyine zayılmalı. Onun sen özün tölemeli, öz haracadığından. Sonra iğmelişmeli, adam onun maaşını onun ölçüktecek. Hesaplak görýän bolýar, şo diye sonra 1,5 milyon berenin arzan işi diye de çağalandan öýüňden ilinden aýra düşüp otayda ýaban ýatyp berenini. Ene bular ýaly edýärler. Yanvar aýy gutarýar bolup fevral aýy gelýär. Fevral aýyna ýazylýan zat o näme diýär? Şugunur ekmelýär. Şol şugunur üçin her büdjet işlerinden 1 milyon manat pul ýygnaýar. Köne pullan, täze pullarym 200 manat. Şonu bermeli, bermeseňem ýene de gidip hana 2 hepde işlemeli. Muht. Daşyndan ýa-da ornuňa adam tutmaly. Orta mart aýy gelýär. Mart aýyna bular aýdýar paxta ekişi geçirilmeli. Şoňa her bir büdjet işgäri ekişine 2 milyon manat, ýagny bu 400 manat bolýar täze pullun. Soň paxta ýygymyna da ýene de 2 milyon, olam 400 manat bolýar. Şo pullary bermeli, ýa-da ýerine adam ogratmaly, öz ornuňa ýa-da özüň gitmeli. Haýtyn etsen ene saýly. Eger şolar hiç birini etmeseňem, seni ondan emme diýerler diýdi. İşten ya çıkarýar ya çıkarjak diýip ene haýbat atýarlar diýär. Ene bir mart aýyny, şeýlermi? Ene aprel aýyna geldik. Aprel aýyna ýa-ni vilayet merkezine bitdagda häzir kady Balkanawatda at çapşygy geçirilýär. Şo aýlagda. Ene o taýda prezidentin adynyň bayraklar gowuşuljak, şo tagda bara boljak, takyrdy, tokurdy, ene şolaň ýa-ni aydımçılarına, tansçılarına şolara da ine şu büdjet edaralarynyň ýygnanan pulun tölemeli. Şol indi geçiriljek şol ýa-ni at çapşygyny her büdjet işgäri 500 000 manat köne pulun ýa-da täze pulun 100 manat töläýmeli. Özübüsinden. Ol bütün welayete degişli talgytlar bilen. Indi ýene näme bar? Aýdýar da bu haram bolyn, o paxtasam, şugunuram, kartoşkasam bolmaz dedim. Bar bolsa onu han şol hasıllar nirdi. Halk şolun hözyýürini görünak nira gidýär, ol ekilýän zatlar ýa ýygylýan zatlar. Özümize pulun töleýär, soňundan şol harydan görem zat diýär, nira gidýär. Şu mahal ýemede ýa Balkanna bir kartoşkanyň 1 kilosiniň bahasy 70 000 manat, köne pullun, täze pullun 14 manat diýip berýär. Dollar şuň kuun Balkanna 180 000 manat köne pullun, täze pullun 36 manat. Sonra da adamlar şo taýda görüňe diýerler diýär-de Balkanna merkezinde etraplarda ene şol dollaryň bahasy ýa gymmaty ýa hümmeti aprel aýynyň ortasyna çelli ýa-ni 250 000 ýa-da şol 50 manada barar diýär-de täze pul. Şeý diýip adamlar çaklaýar diýär, görüp durur diýär-de men günne bolup öse otursun. Başla. Büdjet işgärleriniň ene aýlygy 5 milyon, 5 milyondan tähel ýokary aşağı. Ol dol stavka işleýän, 8 saat işleýän. Ya 10 saat. Emma şol yarım stavka işleýärler, 50% işleýärler aýlygy ene köne pulun 2,5 milyon. Ondan nira we näme ýetirmeli adamlar sora goýupdyrlar, maňa uğradan hatyn. Nädip ýaşamal. Durşuna yalan nädip gün görjek. Müzi bilem zat, çağılar näme bilen eklejegimizden bilem. Sebäp öz etimizi özümüze ýidir ýani. Hakykatdanam şeýle. Sebäp ýurdun daşyndan gelýän valutany öz holtumuna urýar, ol tohum.
Yurdun içinden kazanılan yurdun daşını çıkarılan haridynyň puluny şol daşar yurtda goýýarlar, yurdun içine gelýän zat ýokdy. Şol yurdun içinde aýlanýan bir pul bar. Mesela şol büdjet işgalerini şolun ucundan tutup döwleti dolandyrýarlar. Adamla mugu düşle. Ine orta asır gulçulugy diýenine Türkmeniň başyna geldi watandaşlar. Seredin özüňiz bir şulatlara bir üns berip görün ine bolýan zat. Şoňa da halk kaýıl bolup ýaşaýar watandaşlar. Şoň. Ine şu bir elhen şeri mesela aýylgyçlygy adamlar şu zatlara, şu gulçulugy kaýıl bolup ýaşaýar. Hemme haky, hukuky, gazancy elinden alınıp. Olgun aýtdylar çykyşynda. Yani şu esenurlu ömür boyu adamlar şu balıkçılık ya da bästan kel tokladyň bakyp bir sagymlyk diýesi bilen. Men o yerlere, o yurtlary belet etiregem şoňaly, madawam şoňaly, gazancygym şoňaly, gazancykda deňiz ýok elbetde ýöne şol mallarçylyk. Ähliyor şoňa. Emma ine balygyn tutmak bolan olar. Nädip adamlar bunu görmän. Ine büdjet işgär diýeniňim, ine 5 milyon gazanýan bolsa şu çykdyjylar hasaplap görýän bol, eline hiç tat galanaq oň aýlygyny. Diýmek bizi ya halkymyzy guledy bollanýarlar ýerinde. Ol aýlyk berdim diýen ýaly diýdi, soňra menim ýygnap ýygyny alýar. Olam hemme näme bayramçylyk geçirilse, näme ýygynak edilse, näme bayrak baydak ýanky padarka paýlansa hemmejige mene Gurban Gulyň adyndan paýlanýar. Ay ine bunyň şahsowgody. Ine ol prezidentin sowgodum diýen akly şahser paýy ýa-da şahsowgody diýe. Ine onyň patşa etdiler. Hey ondan adam däldiremezmi? Watandaşlar eger adamlar şoň o mahlugy patşa diýip şah diýip adam tutýan bolsa. Ha? Näme gerekdi beýdip ýallaklamak? Näme hatyrasyny, kimin hatyrasyny? Men düşünüp bilemek. Näme üçin şu zatlar bolup dur? Näme üçin bolýany men düşünýän, ýöne halk düşünýär. Şu halkyň dymy oturmagy ine şu zatlaryň hemmesiniň düýpde karyna ýatan sebebi watandaşlar. Şu zatlar okap otyn bol gelen haty gözüm owasy da ýaşdan dolupdy. Gülýär halkymyz bar, ne derejä düşürdiler ine. Düşürilýäniň sebebi esasy günahkar ýene-de halkyň özü bolup durdy. Şu öz hakyky üçin göreşesi gelmeýän halky elbetde ezerler. Elbetde gul derejesinde saklarlar. Ine bolup duran zat ine bir welaýatyň bir etrabynyň ine aýlyk güllügini aýdyp berýärdi. Nira şolardan tutulýar, nira karşılanýar. Ine munyň üstesine olarda ne suw bar, agyz suwy. Şerial arasy suw ýok. Ne ýol bar olarda. O barlaryna ya şähere ya merkeze ya da welaýata gider ýani. Ne de iş bar. O çelekeniň ol 11-nji kwartalyny hany ýykmaly edipdirler. Surata alyň şon uğradyň, haýyş etdim. Çelekenli watandaşlar. Alyň hemme şu jaýlar 11-nji kwartalda näçe bar bolsa, şolaryň hemmejini suraty video düşürüňde uğradyň. Hany görel hökümet şoň ýykýança ýerine öwedine jaý gurup, bir kıyamy ýa-da milleti köçä çykaryp soňra jaý berjekmişin. Ýa haqqy hukumy üçin siz göreşmeseňiz, kim göreşsin? Watandaşlar. Hiç kimin öz emlagynyň mahrum edilmäge haqqy hukuky ýokdur. Hökümet şunu etme haqqy ýok. Ýa-da ýaşaýyş insanyň ýaşaýyşy eldegirilmesidir. Eger de bardy geldi döwlet bir sebäp bilen şu sen jaýyň duran ýeriň üstünden ýol geçmelimi ýa bir turba prawot gurmalym, gazyň kimi, neftin kimi, demir ýolmy ýa gara ýolmy, şa ýolmy, onu razylaşýar şol öýüň eýesi bilen, şol hojalyk bilen. Eger şu hojalyk razylyk bermese, ine Ýewropada gapdalyndan aýlap soğuk geçik bir ýol gurýarlar. Ine bir adam üçin edilýän iş şu. Bu taýda gidip ýatan şäheriň bir bölegini ýykýarlar adamlar. Näme üçin edýärler? Halkdan gaýtawyl ýok. Adamlar boldy, indi besser, sizem indi birazcykdan ýuwaş-ýuwaşdan aýag üstüne galyň. Siz öz hakyňyzy talap edýäňiz. Siz biriň üstüne sürünip baraňyz. Ya kesekin siz hakyny hantama däl. Ýok, siz öz zadyňyzy, öz emläňizi gorumak üçin talap edýäňiz. Hakyňyz bar, dogry, açyň konstitusiýany okaň şu taýda.
Ne şonu aýtjak boldum şowullukça da watandaşlar bilip goýun ene şol Esengulyň taş töweregiňe ene hem anky gara işbil berýän ene gyzyla gaplaymaly balyklar suwda yüzüp ber. Bu gapdalyna da hana yer astyndan ene Türkmeniň iň uly baýlyklarynyň biri bolan neft çykarylypdyr. Emma o halka gelýän bir köpüklik peýda ýok. Ine men şonu aýtmakçy boldum şowullukça. O oturun, oýlanyň, pikirleniň we netije çykaryň. Respublikan galan 4 vilayatyna da ýagdaý Esengulyňkydan ýa Balkanyňkydan enaý däl, men onu bilýän. Ýöne bolup duran zatlar şu. Şonu size aýdaýyn. Borunna şuwurlukça watandaşlar sağ oturun, saglykda görüşelim.